بسم الله الرحمن الرحيم ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. اگر إلن قلدرسن خدای تعالى نامديا أنا رب حي كريم. Ey insanlar, men bir bitir utancan mehriban Hudaydırın. Huday Ta'ala aydan kefişi. Ana Rabbun hayyun kerimun. Men bir utancan mehriban Hudaydırın. Bir bennem kol götürüp can Allah'ım deyse şoň elin boş vermege men utanyan diýip aýtjak. Kerem binu lütfü perverdigar günah bende kerde est u şermsar. Ey dost, Hudaýyň lütfüni ver, biz günah edipdir. Hudaý Taala men utanýan bennem doga etip duqa diýip aýtdy. Ýoksa biz utanmaly ki? Kerem binu lütfü perverdigar günah bende kerde est u şermsar. Kerem binnidik bebinnidik. Hudaýyň lütfüni ver, Hudaýyň keremini ver, günäni bende edipdir. U şermsar. Hudaý men utanýan diýip elin göterip doga edenni dergaha gelip ýykylsa diýip aýdy. Resulullah canında yine dualarını gördüňiz. 5. Yankı Kur'an-ı Kerim'de aytti. وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِندَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ. Günahkar adam başı aşağı bolup ey Hudaýa men iştiva etdim, meni dünýäge iýber, men inni amal edeýin diýip aýtjak. Hudaý Taala hökmetjek, inni men hökmüm kessim, inni dünýäge iýbermeýän tamam boldy. Näme diýip amal jaý tamam boldy. Inni oruk jaý geldi, ikran jaý tamam boldy. Emma sen men ikran jaýda. Biz ol günahkar adam, mujrim adam bir dünýede aramış tapmany geçecektir. Dosyar oğulgy dua eder, onunla yan eşitdiňiz ýok. Aňarda bir kaýsam şüýrü kütdigiçe iýinäki de ihlas bilen dua etmeýär. Üçüncüsi, Hudaý etmesin terede salynanna arfa buğday içede soğabı bolman, qalagamasyn. Dördüncüsi, şu mahal elin rahatça qaldyryp dua edip bilýär. Elin qaldyrsyn Resulullah janyň edip owadan etip dualaryny gözleýän rahmetul lil alamin bolup pek bolup dünýäge gelip pek dünýeden geçen adamyň dualaryny gözleýän bir näzire şu dualary etmän galmaly. Bir näzire ýalbarman, elimiz götermän galmaly. Allah Taala o doganjyklamada tawfiq hidayet bersin inşallah. Hiç gaýtymyzy nuri imandan aýyrmasyn. Allah Taala özüniň we dostlarynyň muhabbetinden aýyrmasyn. Dünýä ahyr görjegimiz gowluk bolsun. Merizlerimize Allah can şefa versin. Musafiratda, qurbatda, hidmatda, nahaqdan düşerler. Hemmelerine Allah Taala yar olup müşküllerine